İsrail İran'a hücum amala aşırdı deyip ABŞ mediası Birleşen Ştatlaryň hökümet resmilerine salgylanyp habar berýär. Bu hücum Tehranyň geçen hepdäniň ahyryna özüniň barlyşyksyz düşmanyna garşy amala aşyran görülüp eşidilmedik howa hüjümüne garşy gaýtawul darbalary ýaly bolup görünýär. İranyň döwlet mediasy Isfahan şäherine 19 aprelde ýerden partlama sesleriniň eşidilendigini aýtdy. CNN telekanalyna hem de sosial ulgamlarda paýlaşylan video Isfahan şäheriniň goloýunda bolup geçenligi aýdylýan bir näçe iri partlamalary görkezýär. İranyň İrna döwlet habarlar agentligi Isfahandaky iri howa bazasyna howa goranuş ulgamlarynyň odaçanlygyny aýtdy. Bu bazada İranyň 1979-njy ýylyň Islam rewolýusiýasynyň ozal satyn alan we ABŞ-da öndürilen köne F-14 Tomcat söwüş uçurlary saklanýar. Şeýle-de Isfahanda İranyň ýadro programmasyna degişli desgalar şolsana ýer astyna Natanz urany baýlaşdyryş desgasy ýerleşýär. Habarlar agentligi başga jekme-jeklik bermedi. İsrailiň hüjumy garaşly ýagdaýda tasdiklanylyp bilinmedi. İranyň döwlet telewizionýasy uçýan pilotsuz uçurlar barada habarlaryň arasyna bir näçe vilayetde howa hüjümlerinden goranuş ulgamlarynyň odaçanlygyny habar berdi. Tehranyň hiç bir resmisi İranyň hüjüm astyna bolanyny gönümel ikrar etmedi. İsrailiň harblary tesbir bermedi. Atom energiýasy boýunça halkara agentligi İranyň ýadro desgarlaryny özüniň hiç ýeri zeper etme hasaba almanyny aýtdy. Hepdäniň başlaryna bu desgarlaryň İsrail İrana zarba uran halatyna ahmal nişanalar bolup biljekdikleri barada gurrunlar boldy. İranyň iň esas ýadro desgarlarynyň biri bolan Natanzdaky gurnama Isfahanda ýerleşýär. Şeýle desgarlarda bir näçe sabotaj hüjümleri bolup geçdi. Tehran bu hüjümler boýunça Israila aýplap gelýärdi. Atom energiýasy boýunça halkara agentligi Iranyň ýadro desgarlarynyň hiç ýyly ziýan çekmänligini tasdiklap bilýär diýip Birleşen Milletler Guramasynyň ýadro desgarlaryny esewan edici guramasy öňkü Twitter'da X platformasyna aýtdy. Baş müdür Rafael Grossi hemmeleri aşa derecede saklanmaga çağırış etmegi dowam etdirýär we ýadro desgarlarynyň harby çakmyşyklarda asla nişana bolup bilmejekdigini gaýtalaýar. Atom energiýasy boýunça halkara agentligi ýagdaýa ýakynan esewan edýär diýip gurama aýtdy. İsrail zarbalarynyň 19 aprelde Siriýanyň günortasyndaky Siriýanyň goşun pozisiýalaryny hem nişana alanlygy habar berildi. AFP habarlar agentligine görä Düýbi Britaniýada ýerleşýän adam hukuklary boýunça Siriýa obserwatoriýasynyň başlygy Rami Abdel Rahman özüniň İsrail bilen iltirişdiren zarbalarynyň Siriýanyň goşunynyň Sveyda we Dara vilayetleriniň arasyna ýerleşýän radar gurnamalaryny nişana alanyny aýtdy. Tehran 14 aprel güni ýer sagatlarda Israila 300-den gowrak dron we raketalar bilen hüjüm etdi. Olaryň tas ählisi diýen ýaly Israiliň goranuş ulgamlary tarapyndan urulyp ýykyldy. Şeýle-de Birleşen Ştatlar, Fransiýa, Britaniýa we Iordaniýa güýçleri tarapyndan tutuldy. 1 aprelde İranyň Damaskdaky ilçihana binasyna edilen we 2 generaly öldüren guman edilýän İsrail howa zarbasynyň ýygyny Israilde Tehranyň hüjümüne giňden garaşlýardy. Şondan bäri dünýäniň çar künjeginde diplomatlar we siýasatçylar İsrailiň berjek jogabyna garaşyp hem de ýakyn günne gorda nobatdaky iri çakmyşygyň ýüze çykmagyndan howatyr edip saklanmaga çağırış etdiler. Premier minister Benjamin Netanyahu 17 aprelde İsrailiň öz topraklaryna edilen görülüp eşidilmedik hüjüme jogap berip bermejekdigi barada ýa-da nähili gaýtawul berjekdigi dogrusyna karar kabul etjekdigini aýtdy. İsrail we İran 14 ýyldan bäri birege barlyşyksyz düşman bolup gelýärdi. Ýöne İranyň amala aşyran howa hüjümleri birege hüjüm etmekde proxy güýçlerini ýa-da beýlik tarapyň 3-nji ýurtdaky emlegini nişana almak usullaryny ulanmazdan biregin territoriýasyna edilen ilkinji gönümel hüjüm boldy. Bu aralykda apreliň başlaryna İsrail bilen İran aradaky dartgynylygyň ýokarlanmak ähtimallygy bilen bagly aladalaryň arasyna İranyň günorta goňşusy Türkmenistanyň Güneybatyr vilayatyna İran bilen serhet ýaky sebäplerde adatdan daşary ýagdaýlar boýunça hüşgärlik derejesi ýokarlandyryldy. Azatlyk radiosynyň harby çeşmeleri bu howsala ýagdaýynyň İran bilen İsrailiň arasyna dartgynylyk bilen baglylykda İranyň günorta goňşusy Türkmenistanyň çägine ýüze çykyp biljek adatdan daşary ýagdaýlara garşy taýýarlyk çäreleriniň çägine uglan edilendigini aýtdylar. Adatdan daşary ýagdaýlara taýýarlyk çäreleriň çägine ýüze çykyp biljek radiasiýa howpunyň arasyna serhet ýaky sebäplerdäki ýaşaýjylaryň howpsuz evakuasiýa edilmegini guramalaşdyrmak we olara öz batyna gaz maskalarynyň paýlanyp berilmegini üpçün etmek ýaly çärelere taýýarlyk görüldi. Şeýle-de ýurdun çägini ýalňyşlyk bilen tötänden düşüp biljek raketalara garşy gorumak maksady bilen harby hüşgärlik derejesi ýokarlandyryldy. 14 aprelde İranyň Israila mylaşyran dron we raketa hüjümleriniň arasyna käbir türkmenistanlar sosial ulgamlarda ýurdun howa giňişligine özleriniň raketa ýyllaryny görenliklerini öňe sürdiler. Sosial media ulanjylar Levant vilayatynyň howa giňişligine ýyzy tüssü galdyrýan bir ýagtylygy görkezýän videolary paýlaşyp bu şekilleriň raketa bolmak ähtimallygyny
videolaryny öňe sürdüler. Azatlyk radiosu bu videolaryň ýa-da maglumatlaryň hakykydygyny tasdikledip bilmeýär we videolary paýlaşmakdan saklanýar. Türkmenistanyň döwlet teýçiligine media serişdeleri ýakyn günlerden soňky tartyklanylyklar barada habar bermeýär.